Düşündiňizmi? Bilensoň birden oňarman günäýe galaýmasyn diýip, şu yşarat etmäni halka öwretmändirler. Gowy düşündiňizmi? Şonuň üçin şu wagt obaňyzda şu yşarat etmäni bilýän adam bolsa yşarat edeni bilen oň zyýany ýok pygambaryň sünnetini bitirýär. Aslynda şu yşarat etmek sünnet, o wähäbiçiligiň alamaty däl. Düşündiňizmi? Ýöne ozal görünmändir, ozal eşidilmändir şu zatlar, hä? Görülmänligi, eşidilmänliginiň sebäbini aýtdym men. Ýöne häzirem şuny Halk bilip öwrenip dogry ýol şuny edýänçä şuny egerde yşarat eden ýagdaýyňda obada bir pitne gepe gürrüňe sebäp boljak bolsa şuny etmeli däl. Meselem men ine oba geldimde öz obamda şuny edýänmi? Edenimde ýaşulular gürrüň etjek bolsa Eýýäm bir gep-gürrüň döredip, aý nä, täze döretdi, aý näme etdi, aý näme etdi diýip, gep-gürrüň döredeberjek bolsa, şuny etmeli däl diýipdir. Etme-de dur, halka şunuň ylmyny öwret, etme, ýöne ylmyny öwret. Halk bilsin, düşünsin, näme niýet bilen edilýänligini, ata-babalarymyz näme üçin etmänligini, hemme zady halk bilenden soň, ondan et diýipdir. Halk bilmese, pitnä sebäp bolma diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalamyň özi-de käbir şerigata gabat gelýän işleri, şo işleri edende pitnä, gepe, gürrüňe, gybata, töhmete galjagyny bilse, Şerigata dogry gelýän işleri-de wagty gelýänçä gijikdirer eken, etmez eken. Pygamberimiz aleýhissalam bir gün hezreti Aýşe enemize aýdýar, Eý Aýşe diýýär, eger-de seniň kowumyň, ýagny Kureýş taýpasy täze imana gelmäni, Ýüz ýyllyk, 200 ýyllyk, müň ýyllyk oňurdan, aňyrdan musulman bir halk bolan bolsady, onda men Käbäni ýykyp, Käbäniň gündogaryndan bir gapy, gündogar, günbataryndan bir gapy goýardym. Bir-de Käbäniň töweregindäki şu aýlaw bardyr, Hatym diýip aýdylýar. Şu aýlawy-da Käbäniň içine salardym diýip aýtdy diýýär. Bir-de gapysyny ýere ýabyşdyryp goýardym diýip aýtdy diýýär. Ol Adam atanyň we Ybrahym pygambaryň salan Käbesi iki gapyly eken. Gündogarda bir gapysy, günbatarda bir gapysy bar eken. Gapylary-da ýere degip duran eken. Şu wagt haja gidip gelen adamlar gürrüň berýär, Käbäniň ne gapysynyň beýikligi adam adam boýy ýokarda goýulgy diýýär-de. Iki metrden ýokarrakda diýýär Käbäniň gapysy. Emma Ybrahym pygamber we Adam ata Käbäni salanda gapysy ýerden eken. Fundament galdyrman salnan eken. Bir-de Käbäniň gapdalyndaky aýlaw bardyr, şoňa Hatym diýýär. Şu aýlawam Käbeden eken. Soňra araplar Bu Käbe şol ýerden bolanlygy sebäpli o-da deräň içinde-de dört töweregem dag, ýagyn ýagyp, ýagyn ýagyp, sil gelse şo taýa suw üýşýän eken-de, Käbäň içine suw girýän eken. Soňam pygamberimiziň zamanasynda, pygamberimiz entek pygamber bolmazyndan ozal bir Käbäni ýykyp gowy edip, Käbäni täzeden gurýarlar. Şonda guranda, Pullary, harçlary ýetenak şu Käbäni doly suratda gurman, ondan kiçeldýärler Käbäniň göwrümini. Şo gyradaky aýlawy Käbelikden aýry goýýarlar, sebäbi harçlary ýetenak. Birem Käbäniň gapysyny adam boýy ýokary galdyryp, ondan Käbäni salýarlar. Näme üçin? Şo ýagyn ýaganda, sil zat gelende, şo taýy üýşende Käbäniň içine girmesin diýip. Düşündiňizmi? Emma indi şol Adam atanyň salan Käbesiniň iki gapysy, gapylaram ýerde, o aýlawam Käbeden eken. Eger-de diýýär, halkym ýaňy imana gelmäni ozaldan bir musulman halk bolup düşünjeli, aňly, pikirli halk bolan bolsady, men şu wagt pygamber bolandan soň Käbäni ýykyp, iki gapyly, gapylaryny ýerden edip, aýlawy-da Käbeden ederdim diýýär. Ýöne men eger-de şu wagt edäýsem, halk ýaňy musulman bolan halk, ylymsyz, bilimsiz halk, bular eýýäm, Äý, Muhammet özüne pygamber, pygamber diýip, indi Käbänem ýykdy diýip, gyýbatymy, töhmetimi ederler, pitne bolar, gep, gürrüň bolar, şonuň üçin bolýar, dursun diýýär. Bak, şerigatda etmeli işi. Birden gürrüň boljak bolsa, pitne dörejek bolsa pygamberimiz etmeýän eken. Ýaňky meselede-de gep gürrüň boljak bolsa etmesizlik gowrak. Düşündiňizmi? Üçünji sorag. Metjitde kamat diýip gygyrmakda günä barmy? Ine, mesjitde şu wagt azan aýdylýar. Azandan soň indi namaza başlanmazynyň birki minut öňünden, kä ýerlerde bäş minut öňünden, kä ýerde bir minut öňünden azançy Kamat! Kamat! diýip gygyrýar. Şunuň hökmi näme? Şunuň hökmi müstahap. Etseň sogabyň bar, etmeseň günäň ýok. Düşündiňmi? Şuňa teswip diýýär. We teswibu hasanun Muhtasarul Wakaýada aýdýar. Kamat kamat diýip gygyrmak gowudyr, gözeldir diýýär. Düşündiňmi? Kä ýerlerde kamat diýilýär, kä ýerlerde as-salah, as-salah, namaz, namaz diýip gygyrylýar. Käýerlerde-de kamet, kamet diýdigi kametil wagt, ýagny wagt ýetişdi, namazyň wagty boldy diýip gygyrmak. Näme, aý indi öýünde nädir bir kamet diý, näme, namaza golaý bararyn diýen adamlara bir gygyryp goýberýän, ha kamet diýdi indi başlajaklar-ow diýip, tizräk geler ýaly. Ine munuň hökmi näme? Metjitde kamat diýip aýtmak günä däl eken, belki näme? Sogap amallardan eken. Mustahap diýeni öwliýalaryň, ulamalaryň söýen işi. Dördünji sorag. Ussada hormat goýmak we şoňa we şu hormat goýmagyň sogaby we nähili hormat etmeli? Ine bir adam saňa ylym öwredipdir, namaz öwredipdir. Şo seň ussadyň bolýar. Hezreti Aly aýdýar, Men allamani Kim maňa ene abdu men allamani harfan wahidan. Men maňa birje harf öwreden adamyň guludyryn diýýär. Bir adam maňa diýýär, din ylmyndan birje harf öwretse-de, men şoň gullukçysydyryn. Islese meni satar, islese meni öýünde gullukçy edip saklar, islese-de azat eder diýýär. Men şoň diýýär, gullukçysydyryn diýýär. Eýýäm Hezret Aly şu hadys bilen bize düşündirýär, ussadyň nähili hormatynyň barlygyny. Bir adam saňa namaz öwretse-de şo seň ussadyň. Lä ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýmäni öwretse-de seň ussadyň. Imanyň nämedigini, yslamyň nämedigini, yhsanyň nämedigini öwretse-de seň ussadyň. Kuran öwretse-de ussadyň. Ylym öwretse-de ussadyň. Halaly haramy öwretse-de ussadyň. Meselem bir bilmeýän meseläň bar. Şerigatda bolýamyka diýip edip otyň, şony bir adam geldi-de, Aý Hajy aga şu edýän işiň-ä tersdir bu, şerigatda beýledir diýip bir meselede seni dogry ýola gönükdirdi dälmi? Şolam seň ussadyň. Sebäbi Hezreti Aly aýtdy, maňa birje harp öwreden adam meň Ussadymdyr, menem şoň gullukçysydyryn, islese meni satar, islese meni azat eder, islese-de gapysynda gullukçy edip saklar diýdi. Şonuň üçin ussada hormat goýmak, Kurana hormat goýmak. Kurana hormat goýmak, pygambere hormat goýmak. Pygambere hormat goýmak, Allaha hormat goýmak, Allaha hormat goýmak, Allaha bende bolmak. Allaha bende bolmak, Allanyň ryzasyny gazanmak. Allanyň ryzasyny gazanmak, dowzahdan halas bolup jennete barmak. Jennete barmak diýmek, ebedi ýaşaýyşda ýaşamak diýmek. Hemmesi bir-biri bilen baglanyşyp barýar. Hatda ussada hormat goýmaklygyň bereketdigini, ussada hormat goýan ulamalar taryhda bereket tapyp, Ussadyna hormat goýmadyk adamlar taryhda ylymyň berekedinden mahrum bolandygyny kitaplarda şeýle düşünýär. Bir wagt bir beýik alymlardan bir alym bar diýýär, ylym okan wagtynda gaty çuňňur ylymly, kesgir zehinli, şeýle güýçli ylym aldy. Soňra wagt geçdi bu obasyna ahun bolup, ulama bolup gaýdyp geldi. Soňra-da ejesi ýaramady zat etmedi, ondan diýýär, birnäçe ýyl ussadynyň zyýaratyna barmady diýýär. Ondan, meselem, on ýyl geçendir, on bäş ýyl geçendir, şondan soň ussadynyň bir gezek zyýaratyna bardy welin diýýär, ussady aýtdy diýýär, näme, görünmediň-ä bäş-on ýyl diýip aýtdy diýýär. Onda ussadym bagyşla, gelmänimiň sebäbi ejem ýaramady zat etmedi men ejeme hyzmat etdim. Şoň üçin seň zyýaratyňa seni görme-görşe gelip bilmedim diýip aýtdy diýýär. Onda diýip diýýär, ussadyňa neme ejeňe hormat goýup hyzmat edeniň üçin Alla saňa ömür berekedini berer diýip aýtdy diýýär. Ýöne ejeňe hormat goýup ussadyňy ortasynda ýadyňdan çykaranlygyň sebäpli Allah seni ylym bereketinden mahrum eder diýip aýtdy diýýär. Bak ejesine hormat goýan adama Allah ömür berekedini berjek eken, ussadyna hormat goýana ylym berekedini berjek eken. Bir adam saňa ylym öwreden bolsa, häli-şindi şoň salamyna baryp durmaly. Häli-şindi şoň dileg-dogasyny edip durmaly. Alladan ýalbaryp durmaly, Eý, bar Hudaý, ussadymyň ömrüni uzak et, öýüni, işigini, maşgalasyny, bütin problemasyny özüň çöz-de, iki dünýäsini abat et diýip diläp durmaly. Bir wagtlar iki sany Bir obadan iki sany oglan bir ussada ylym öwrenmäne barypdyr. Ikisem diýseň ökde zehinli, yhlasly talypdy, ikisem ylym aldy zat etdi. Ondan diýýär, biri gaty çuňňur alym boldy, birinde ylymy bolmady diýýär. Ondan Ulamalar näme üçin ikisem deň zehinli, deň yhlasly oglanlar birinde ylym çuňňur boldy, birinde-de ylym bolmady, muň hikmeti nämekä diýip baryp şol obalaryndan nemelerinden soradylar diýýär. Onda şo ylymy çuňňur derejä ýetip, ylym berekedini alan okuwçynyň hal-ýagdaýyny, terjime halyny soranlarynda, o ol adam ömri boýunça Bir-ä ylym alan medresesi tarabyna, birem şu ussadynyň ýaşan tarabyna aýagyny uzaldyp ýatmady diýýär. Çynymy? Emma ol ylymsyz mahrum bolup gelen oglan hemişe ýatanynda ussadynyň öýüne tarap, şu ylym alan medresesine tarap aýagyny uzaldyp ýatdy diýýär. Şonuň üçin Allah ony ylymdan mahrum etdi diýýär. Bak şu ylym alan jaýyň taraba aýagyňy uzaltmagam dogry däl, ussadyňa tarap aýak uzaldyp ýatmagam dogry däl eken. Hazreti Imam Agzam hezretleri bir gün diýýär, metjitde sapak berýärdi diýýär. Sapak berip otyrka 70 gezekmi ýa-da 30 gezek diýem, 70 gezek diýem, ýagny şu diýýär sapak berip otyr, birden ýokary galýardy diýýär, iki elini baglap, dik üstünde bir zada hormat goýýar diýýär. Ýene oturýar diýýär. Ýene sapak berip otyr, ýene birden galýar diýýär. Şonda sorapdyrlar, sen näme üçin beýdýäň diýende, wah diýýär, şu sapak berip otyrkam metjidiň hem gapysy açyk eken. Şo metjidiň daşynda, gapysynyň aňyrsynda ussadymyň ogly çagalar bilen oýnaýar diýip aýtdy diýýär. Şu ussadymyň ogly geçende şu ussadyma hormat bolsun diýip, Şo geçende ýerimden turup el gowşurýan, geçensoňam oturyp sapagymy berýän diýip aýtdy diýýär. 70 gezek dagy oturyp turdy diýýär. Bak, sebäp ussadyň ogluna, gyzyna, maşgalasyna, doganyna, garyndaşyna, agasyna, inisine hormat goýmak ussadyňa hormat goýmak eken. Sen bir adamdan ylym alsaň, şonuň tiresine, taýpasyna-da näme? Hormat goýmaly eken. Ymam Agzam hezretleriniň kän okuwçysy boldy diýýär. Ýöne şoň iň güýçli okuwçylarynyň birinjisine Muhammet rahimahullah, ikinjisine Ebu Ýusuf, üçünjisine-de Züfer rahimahullah diýýär. Üç sany güýçli okuwçysy boldy. Bir gün diýýär, Ymam Agzam hezretleri diýýär, aňyrdan gelýärdi. Okuwçylaryň biri, ýaňky Ymam Muhammet, Ebu Ýusuf, Züfer üçüsi hüjräň içinde oturyp kitap okaýandyrlar, ders aýdyşýandyrlar. Şular sapak okap otyrkalar, aňyrdan bir okuwçy geldi-de, Ymam Agzam gelýär, Ymam Agzam gelýär, ýagny ustadymyz gelýär diýip gygyrdy diýýär. Gygyranda bak, Ymam Agzam gelýär diýen sözi eşidenden Ymam Muhammet rahymahullah aýak üstüne galdy-da diýýär, elini gowşurdy-da duraberdi diýýär. Entäk ony görme ýok. Emma Ymam Ýusuf rahymahullah. Ymam Agzamyň kölegesini görünýänçä ýerinden turmady, kölegesi görende kölegesine hormat goýup ýerinden turdy diýýär. Ymam Züfer rahimehullah-da aý gelsin gelse turarys-da diýip aýtdy diýýär. Ymam Agzam gapydan girenden soň, görenden soň turdy diýýär. Bak, Ymam Muhammet, Ymam Agzam gelýär diýen sözi eşidende hormat goýdy. Ymam Ýusuf kölegesine ol Göwresine hormat goýup dämi üçünjisi? Şonuň üçin şu üç okuwçy üçi-de zehinli, gaty çuňňur alymdy, ýöne üçüniň içinde iňki ylmynyň bereketlisi Ymam Muhammet rahmehullah boldy diýýär. Şonuň üçin Ymam Agzamyň eşiden zatlaryny ýazdy, alty sany kitap ýazdy Ymam Muhammet. Jamius Sagyr, Jamiul Kebir, Seýru Sagyr, Seýru Kebir, Ziýadat we Mabsut atly alty sany kitaby ýazdy. Näme adyna hormat goýany üçin. Ymam Ýusuf ikinji derejede ylmy bereketli boldy diýýär. Emma Ymam Zufar rahimehullah şu aý gelse turarsa diýeni üçin bir forum ähmiýetsiz garanlygy üçin Ymam Agzam mezhebinde jemi ýok üç sany meselesi ýöreýär diýýär. Gepi tutulmak diýýär. Seret. Bes ussada hormat goýmak ylmyňa hormat goýmak eken. Bäşinji sorag, Wahhabileri tanamak. Eziz doganlar, wahhabileri tanajak bolsak, muň temasy uzagrak. Ýöne gysgaça wahhabiler nirden gelip çykypdyr we olaryň häsiýetleri nähili? Ine şu zatlarda gysgaça aýdanymyzda, Wahhabiler, wahhabiçilik diýen ýol bir mezhep däldir, bir dini ýol däldir. Wahhabiçiligi döredenler iňlislerdir. Iňlisler musulman halky bulary uruş, ýarag, ok-ýarag bilen alyp bilmejegini bilip, Musulmanlary öz içinden agzala edip, tire-tire, taýpa-taýpa bölüp, musulmanlary ýykma niýet bilen guran ýollaryna iňlisleň musulmanlary ýykmak, musulmanlary ele geçirip, musulmanlaň baýlygyny ellerine alma niýet bilen guran ýollarynyň adyna wähäbiçilik ýoly diýilýär. Wähäbiçiligi döredenler iňlisler. Munuň temasyny, munuň hawa, programmasyny düzen iňlisler, ýöne şu iňlislerden dokuz sany, on bir sany içaly musulman ýurtlara gidip, şo taýda musulmanlaryň ylmyny, edebini, däp-dessuryny öwrenip gelýärler. Şolaryň içinden biri musulman boldy diýýär, biri ýolda ýitdi diýýär, birem ölüp gitdi diýýär, dokuzy yzyna gaýdyp gelýär, şu on bir sany içalynyň. Şolaryň birine Hemper diýýär. Hemperem Istanbula gelýär-de, Istanbulda Ahmet diýen bir alymdan ylym öwrenýär. Bir ýylyň içinde Kurany okamany, bilmäni manasy bilen bilelikde öwrenýär. Öwrenensoň ikinji ýylam näme, Angliýa gaýdyp barýar, barybam birinjilik alýar. Soňam bu Yraga gelýär. Yraga gelip, Yrakda bir şaýlaryň bir ussaň elinde gapy, äpişge ýasap, şo taýdan hem edende, Nejitli, Nejit diýeni ol Mekge-Medine tarapda Nejit diýen bir raýon bar, şo Nejit diýen raýondan bir Muhammet ibn Abdülwehhab, Abdülwehhabyň ogly Muhammet atly bir oglan döreýär, ol birneme samsygrak oglan eken, öz ylmyna buýsanyp, men-menligi, şöhraty söýýän oglan eken. Şonuň üçin ol Ymam Agzama, Ymam Şapyga, ulamalara, öwlüýalara sögýän eken. Ine, Hemperem soňa şoňa sataşýar-da, Angliýa habar iberýär, biziň agtarýan oglanymyz tapyldy, ine biz näme kömegi şu oglana etsek, şu oglan biziň ýolumyzy musulman halkyň içine ýaýradyp biljek diýip habar berýär. Olaram her zat etmän şuny toruňa sal diýýärler. Ine, Angliýadan kaşaň-kaşaň köp dollarlar gelýär, zat edýär, şo Muhammede pul bilen üpjün edýärler. Muhammedem näme, ýuwaş-ýuwaş özüne adam taýýarlap başlaýar. Aslynda erbet zadyň dosty köpdür, gowy zadyň dosty azdyr, şuny bilmeli. Dünýäde gowy zat azdyr, erbet zat köpdür. Oňam ýoly erbet bolandan soňra, ýoly yslam dinini ýykmak bolandan soňra oňam yzyna düşýänler köpelip başlady. Sebäbi aslynda erbet zadyň kömekçisi köp bolýar dälmi? Dünýäde gyzyl känmi, toprak? Toprak kän, gyzyl azdyr. Gowy zat az bolýar. Bahasy ýok zat köp bolýar. Ine, olaňam ýoly erbet bolandan soň, olaň ýolunyň yzyna düşýänler köpelip başlady welin, şeýdip, şo döwürde 55 gezek dagy sünni musulmanlar bilen uruş etdiler. Seret, eý, musulman musulmana ýarag atarmy? Musulman musulmanyň ganyny neme akyzdyrarmy? Musulman musulmany öldürermi? Olar musulmanlary öldürmek, sünni musulmanlary öldürmek parzdyr diýip höküm çykardylar şu wahhabiler. Maksatlary sünni musulmanlary ýok etmek, şeýdip dini aradan ýok edip, dini öçürme niýet bilen muny iňlisler gurnady, ýaňky Abdulwahhabyň ogly Muhammedem näme muňa rowaç berdi. Ine şu ýola wahhabiçilik ýoly diýildi. Bu ýol asly iňlisleň ýoly, ýöne muny Abdulwahhabyň ogly Muhammed rowaç berenligi üçin Şu Muhammediň rowaç beren ýoluna Muhammediň kakasy-da Abdulwehhab. Wehhab diýdigi jomart Allanyň Alla diýdigi. Indi şu Abdulwehhab diýen sözüň yzky sözüni şuňa kliçke at goýdular. Wehhabiçilik ýoly wehhabiçilik ýoly bolup galdy. Ýöne indi wehhabiler aýdýar, wehhabi diýmek jomart Alla diýmek. Wehhabiler jomart Allanyň bendesi, şoňa gulluk edenler diýip aýdýandyrlar. Ýok. Bu ýol bilen Allanyň Wehhab sözüniň baglanyşygy ýokdur. Wehhab jomartdyr dogry, ýöne bu ýola at goýulýany iňlisleň döredeni Abdulwehhabyň ogly Muhammediň hem döreden ýoly bolanlygy üçin o kakasynyň adyny alyp muňa familiýa kliçka edip goýuldy. Şeýdip wehhabiçilik ýoly diýildi. Wehhabiler bir sünni musulmanmyka diýmeli däl, wehhabiler Olaň ýoly iňlisleň döreden yslam dinini we musulman agzybir milleti ýykyp ýok edip, baýlygyny elden alma niýet bilen gurnalan ýoluň adydyr. Olar bir syýasy ýoldur. Dini mezhep däldir. Wahhabileriň alamaty, Wahhabiler öwlüýalara barmaň diýer, Öli ölse üç ýedi kyrkyny etmäň diýer. Wahhabiler öli öldi gutardy gitdi diýerler. Pygambaryň zyýaratyna barmaň diýerler. Alaja dakynmaň diýerler. Öliňiz ölse yzyndan aýat töwir anna-agşam etme diýerler. Wahhabiler hawa sünni musulmanlary kafyrdan beter, belki şeýtandan beterem ýigrenç görerler. Çynymy? Olaryň maksady musulmançylyk bolsa musulman musulman doganyna mähriban bolup gezmelilermi? Näme üçin sünnileri ýigrenýärler? Düşünýäňizmi? Wahhabiler möwlüdi inkär ederler. Wahhabiler ine öwliýalara, ulamalara at dakarlar. Wahhabiler Ymam Agzam, Ymam Şafygy ýaly mezhep başlarymyzy inkär ederler. Ine olaryň şular ýaly näme alamatlary bardy. Wahhabiler üçe bölünýär, bir topar aç-açan wahhabi, men wahhabi diýýär. Wahhabiligem näme agitasiýa edýär. Muňa äşgär wahhabi diýýär. Ikinji bir wahhabi bar, wahhabi hafi, gizli wahhabi. Ol wahhabileriň arasyna gidende wahhabiçiligini näme edýär? Sünni musulmanlaryň arasynda sünni ýoluny tutan bolýar. Ine bu erbet wahhabi. Bu eýýäm näme? Goýnuň derisini geýen möjek bolýar-da bu. Üçünji bir wahhabi bar. Özi wahhabiçilik ýoluna düşüpdir, ýöne öz alyp barýan ýolunyň wahhabiçilik ýollugyny bilenok pahyr. Nadanlykdan düşüpdir. Düşündiňmi? Ine bir adam aç-açan wahhabi bolsa o gorkuly däl, sebäp halk ony tanaýar, gaça durýar. Ýöne daşy jäjek, içi möjek wähäbi erbet. Şonuň üçin eziz doganlar, bir adama adamlar ýaşulylaryny wähäbi diýse, şony öwrenmeli, zat etmeli, ýaşulylaryndan, alymlaryndan soramaly, şu wähäbi bolýan bolsa, şondan gaça durmaly. Şoň bilen gatnaşmaly däl. Sebäbi bu päli ýamanlar gördüňiz-ä, arada atyşyk edip näçe sany organ işgärlerimizi nahak ýere atyp öldürdiler. Bulaň niýeti diňe Asuda milletiň içine näme agzalalyk oklamakdyr. Bulaň niýeti terrorizm, terror, ýagny asuda halka gan çaýkamakdyr. Ýogsa näme üçin döwletimiziň nämesi kem? Hudaýa şükür ýurdumyz parahat. Döwletimiz, patyşamyz gije-gündiz il-ýurt üçin zähmetli bir peýdaly işler edip dur. Serhedimizi gorap durlar. Ýurdumyzy gül ýaly gorap durlar. Syýasatymyzy gül ýaly alyp barýarlar. Iýjek unumyz magazinlerde, skladlarda doly. Bolçulyk, näme?